Birleşen Ştatlarda Azad Avrupa Azadlyk Radiosyna Kongres tarapyndan bölünip berilen granty ýatyrmak ugruna edilýän finansiýaklaryň arasyna media guramatynyň auditoriýalary, şo sany Türkmenistany dinleýijiler, azadlygyň 75 ýyldan gowrak wagt bäri alyp barýan jurnalistik işini hemde onuň hususan Türkmenistan ýaly awtoritar ýurtlarda ýaşaýan sada halkyň durmuşyna ýetirýän täsirlerine goldugy beýan edýärler. Bu radio halkyň sesini eşitdirýär, sada halkyň hukugyny goramaga çalyşýar, hakykaty görkezip her bir adamyň hukugynyň bardygyny aýdýar. Ol halk içinde ýurdun dürli kunjaklarynda bolup geçen wakalaryň hakyky ýüzüni anyk we senzurasyz açyp görkezýär. Diýip Türkmenistanly dinleýiji aýdýar. Yoksam bizimki ýaly ýurtlarda adam hukuklarynyň ýygyderli baskylanmagynyň hemde häkimiýet edenetdiliginiň arasynda halklar gorkunjyna laly öwrülip barýar. Diktatura bilen dolandyrylýan ýurtlarda azat söze orun berilmeýär. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Azad Ýewropa Azadlyk Radiosy erkin medeniýetiň çäklendirilýän ýurtlaryna adamlary dogry, ters meýilsiz, deň agrymly we obyektiw habarlar bilen üpün etmegi özüniň esasy missiýasy hökmüne kesgitleýär. Esasan awtokratik rejimleriň dolandyryş astyna ýaşaýan halklara halal we dogruçul jurnalistika hödürleýänligini aýdýan media guramasy dünýäniň 23 ýurduna iş alyp barýar. Russiýa, Belarus, Iran we Türkmenistan ýaly ýurtlar Azad Ýewropa Azadlyk Radiosynyň efir tolkunlarynyň baryp ýetýän ýurtlarynyň diňe bir näçesi bolup Günnogur Ýewropa, Merkez Aziýa, Kavkaz we Günorta Aziýa sebitleriniň media guramasynyň sanlaryna görä her hepde 50 million çembesi adam azatlygyň habarlary bilen tanyş bolýar. Bu gurama Russiýada silenilmeýän gurama ulan edildi. Beýleki ýurtlarda hem şoňa meňdeş çäklendirmeler bilen ýüzbeýiz bolýar. Azadlyk Radiosynyň web sahypasy Türkmenistany häkimetler tarapyndan petigasyna saklanýar. Internet ulgamyny sosial media saytlaryna, Instagramna, Facebookda, Twitterda ýa-da beýleki ulgamlarda azatlygyň habarlaryna like basan tesbir ýazan adamlar häkimetler tarapyndan ýyzarlanyp bilinýär. Türkmenistan dünýäde öz halkyna iň gymmat we iň haýal internet hödürleýän ýurt hökmüne ikrar edilýär. Şeýle şertlerde radionyň ähmiýeti halk üçin hassa gymmatly hale gelýär. Internet ýeterli bolany hem adamlar bu ulgamdaky maglumat çeşmelerinden arkaýyn päsgelçiliksiz peýdalanyp bilmeýär. Sebäbi döwlet internet ulgamyna berk gödäwçilik edýär. Ulanujylary ýeke-ýekeden ýyzarlap öz siýasaty bilen ylalaşmaýan, döwlet mediasyna ýurtda gazanylýan, gaýtalanýan ösüşleri ynanmaýan adamlary ilmidama öz çeňegine ýyldirmegiň aladasyna bolýar. Azadlyk Radiosynyň çeşmeleri diňe bir sada halkyň näl, ýokary wediýeplerdäki adamlaryň hem ýyzarlamalardan sowulup geçmek üçin radio tolkunlarynyň üstü bilen Azadlyk Radiosyny dinleýänligini, şeýlelikde olaryň döwlet mediasyna we ýerli elektron neşirlerde aýdylmaýan garaşsyz habarlar bilen tanyş bolýanlyklaryny aýdýar. Sebäbi olar internet arkaly garaşsyz habar almaga çalışsalar desini häkimetleriň nyşanasyna öwrülip bilýärler. İnternet ýok hojalyklaryň en çemesi tas her gün ýaly sawarsyzlyk bilen Azadlyk Radiosynyň efirine garaşýarlar. Azadlyk internetiň üstü bilen de radionyň üstü bilen de türkmen halkyny ýurtda bolup geçen zatlar barada habarly edýär. Diýip Türkmenistany dinleýiji aýdýar. Azadlyk Radiosy Sowet ýyllarinden bäri, sowuk urşy döwürlerinden bäri demir perdäniň aňyrsyna galan ýurtlaryň halklary üçin möhüm habar serişdesine ulypdy. Şol bir wagt ol häzirki zaman şertlerde hem digital transformasiýalary başlany geçirip öýüniň wepadar auditoriýalaryny döwrüň talaplaryna laýyklykda garaşsyz habarlaryny üpün etmek ugruna anyk tagallalary durmuşa geçirýänini aýdýar. Eger Azadlyk Radiosy bolmadyk bolanda häkimetleriň edenetdiligi artardy. Azadlyk Radiosundan çykýan habarlar häkimetleri ýynjylykdan gaçyrýar, hatda ýokary wezipelerdäki emeldarlaryň hem käbirleri ýurtda bolup geçen wakalary Azadlyk Radiosynyň üstü bilen ýyzarlaýar. Internet el ýeterliligi ýyzarlanýan emeldarlar Azadlygyň gepleşiklerini radionyň üstü bilen dinleýärler. Diýip Azadlyk Radiosynyň çeşmeleri aýdýar. Türkmenistan hususan 2017-2018 ýyllardan soň ýeti ykdysady kynçylyklar bilen ýüzbeýiz boldy. Ady kowpsuzlygy yaramazlaşdy. Bazarlarda bahalar bir döwür keýigiň şahyna çykdy. Ýurdun milli manady hümmetini ýitirdi. Daşary ýurt valyutasy gymmatlady. Ýurtda valyutanyň gara bazary emele geldi. Ýurdun mali ykdysady pudugyny bolup geçen torgunçlyklaryň we durnuksuzlygyň arasyna Azadlyk Radiosy ýurdun syýasy, ykdysady, jemgyýetçilik durmuşyny ýakynan ýyzarlamak dowam etdirdi. Azadlygyň ýurt içine habarsary özleriniň şahsy howpsuzlygyny töwekkülçilik astyna alyp halkyň gözi, gulagy boldy. Bolup geçen wakalary barada ýygyderli habar berdi. Bazarlarda haritlaryň bahalarynyň gymmatlamagy ýa-da käbir iýmit önümleriniň ýetmezçilik etmegi barada Azadlyk Radiosynda habar berilse, şol hepdäniň içinde käbir haritlar arzanlýardy. Adamlar Azatlykda habar berildi, şonuň üçin çäre görýärler diýip öz aralarynda köp gürrüň edýärdiler. Azatlykda agzalýan problemalar boýunça edara kärhanalarda
barlaglaryň geçirilen pursatlary köp boldy. Diýip beýleki bir Türkmenistany diňleýän aýdýar. Azatlyk radiosu tarapyndan Türkmenistana dürlüp huduklarda şulara meňdeş oňyň täsirleriň döredilen pursatlary az bolmady. Oba hojulyk işgärleri hususan pawtaçy we garlaçy kärenişler soňky ýyllarda şeýle täsiriň gözli şaýatlary boldular. Mälim bolşan Türkmenistanda kärenişi daýhanlar döwlet bilen şertname esasyna pawta ýa-da buğday ösdürip ýetişdirýärler we ýetişdiren hasylyny döwletiň kesgitden nyrkyndan döwlete satmaga borçlanýarlar. Türkmen hökümeti ýyllar boýy pawtany we garlany daýhanlardan ujypsyz bahalardan satyn alyp gelýärdi. Azatlyk radiosu daýhanlara salgylanyp şeýle problemlary ýygyderli ünt çekdi. Azatlyk radiosunda bu mesele boýunça ýygyderli çap edilen habarlaryň ýani buğdaýyň we pahtanyň döwlet satyn alyş nyrky ýokurlandy. Muňa biziň özümiz 100 göterim şaýat bolduk. Diýip Azatlyk radiosynyň Balkan welatyna habarçysy ýerli daýhanlara salgylanyar. Türkmenistan 2024-nji ýylyň hasylyny buğdaýyň we pahtanyň satyn alyş nyrklary Azatlyk radiosynyň maglumatlarynyň soň degişlikde 2,5 we 3,5 ýokurlandy. Okuyjylarymyz we dinleýijilerimiz şuňa meňdeş başga da köp mysala salgylanyarlar. 2018-nji ýylda ýurtda 7 çörek gytçylygy emele geldi. Sonda çörek ve un nowatlarynyň videolary we suratlary Azatlyk radiosunda dowamly çap edilenden soňra halkyň çörek problemasy ýeňledi. Bu ýagdaýlaryň düzelmegine böleklen hem bolsa Azatlyk radiosynyň uly ýardymlary boldy. Diýip ýerli ýaşaýjylar aýdýar. Olar Azatlyk radiosynyň dünýäniň bir künjegine oturup beýleki bir künjegine Türkmenistanyň halkyň durmuşynyň gowulanmagyna goşant goşup bilýändigini aýdýarlar. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump hökümet netijeliligi tagallalarynyň çäklerini 14 martda 7 sany federal agentligiň şo sany ABŞ Global Media Agentliginiň işini azaltmak boýunça karara gol çekdi. Munyň ideýan agentligiň garamagyna media serişdeleriniň bir näçesine şo sany Azat Ýewropa Azatlyk radiosyny Kongres tarapyndan bölünip berilen grantlar tawtudyldy. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň prezidenti Steven Kapus bu çäräniň Amerikanyň garşydaşlaryna äpet uly sowgat bolanyny aýtdy. Munyň ideýan media guramasy özüniň grant berejesini Global Media Agentligine kadiýete şikaýet etdi. Biz kanunyň biziň tarapymyzda bolanyny onanýarys. Dünýädäki despotlar biziň soňumyzdy ören ýeri gutlap başlatdy diýip şonu media guramasynyň prezidenti ýene beýanat berdi. Türkmenistanda adatdan daşar TV hadiseler bolanda hem adamlar selebet bagçylyklaryň ýol açan netijeleri barada Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynyň üstü bilen habarly boldular. Diýip ýerli ýaşaýjylar aýdýar. Türkmenistanyň döwlet media serişdeleri şeýle hadiseleri barada hem habar bermeýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrunda şolan bir uly ýaşy Türkmenistany SSR döwründe hem SSR dargandan soňra hem Türkmenistan Azatlyk radiosynyň giňinden dinlenendigini aýdýar. Azatlyk öňler hojuluklarda radio tolkunlarynyň üstü bilen dinlenerdi. Soňra radionyň gepleşikleri Sputnik, Emil Hemra arkaly halka hödürlenip başlandy. Adamlar bir-birek bilen Azatlyň tolkunlary barada maglumatlar paýlaşyp, onuň gepleşiklerini dinleýärdiler. Diýip uly ýaşly goja aýdýar. Media hünärmenler ýapyk jemgyýetlerde garaşsyz maglumatyň gymmatynyň başgaça bolýanyny, onuň edil syr alyp syr berişmek ýaly ýylat arasyny uly gyzyklama döredip bilýändigini aýdýarlar. Halkyň ýeke-täk garaşsyz habar çeşmesiniň sesi kesilse, häkimetleriň eden etdiligi artar. Diýip Balkanly ýaşaýjylar alada bildirýär. Ýöne ýylat arasyny hususan intelligensiýa wekilleriniň arasyna Azatlyk radiosynyň geljeginiň parlak bolanyny, onuň Birleşen Ştatlarda täsirli adamlar tarapyndan, Kongresde kanun çykarjylar tarapyndan goldanjokdygyny aýdýan adamlarym bar. Birleşen Ştatlaryň Kongresi, konstitusiýasy we kadet idaralary beýle hereketlere ýol bermezler. Olar Birleşen Ştatlaryň gymmatlyklarynyň erkin metbuatyň tarapynda çykyş ederler. Birleşen Ştatlarda kanunlaryň güýji bardyr. Diýip Balkan welatynyň Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrunda şulan intellektual adamlar aýdýar. Olar özlerini Birleşen Ştatlaryň düşmanlaryna gülki etmediler. Diýip olar sözüniň üstüne ýetirýär. Birleşen Ştatlaryň Kongres tarapyndan maliýeleşdirilýän Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň baş edarasy Çehiýa Respublikasynyň Praga şäherine ýerleşýär. Soňky bir näçe ýylyň dowamynda metbuat azatlygy boýunça halkara guramalar, demokratik ýurtlardaky iri media edaralary we käbir hökümet resmiýetleri Azatlyk radiosyny öz goldawlaryny hemde media etip beriji sözlerini beýan etdiler. Şol bir wagtda Pakistanyň, Awganystany, Iranyň, Russiýa, ol ýerden Belarusy we Ukraina çyndy giň territoriýalarda ýaşaýan halklaryň wekilleri hem Azat Ýewropa Azatlyk radiosyny goldap çykyş etdiler. Men bir obada ýaşaýaryn. Bizde emeli hemraýady, ygtybarly internet ýok. Siziň radioňyz maňa umyt berýär diýip Eýranly bir dinleýiji Azatlyk radiosynyň Eýran gullugyna Telegram arkaly iweren hatyny aýdýar. Farda radiosy ýagny Azatlyk radiosynyň Eýran gullugy meniň esasy maglumat çeşmem. Sebäbi ol ýerde ters meýilsiz we professional habarlar berilýär diýip dinleýiji aýdýar. Olary ýitirmeklik ören agyr bolar. Şol gün hiç gaçan gelmez diýip umyt edýärni ol sözüniň üstüne ýetirýär. Siz käteler edil ýalan tümüstanlygyny bögütüp geçýän ýagtylyk
şöhreti ýaly bolduňyz diýip bir Ukrainaly ýaşaýjy Oleg Pozorov özüniň Facebook sahypasy arkaly Azatlyk radiosynyň Ukraina gullugyna sag bolaý diýär. Azatlyk Russiýa Ukrainada 3 ýyl odal giňlerini çalışa girişeli bäri frontdan gyzgyn uruşyň barýan ýerlerinden habar berip gelýär. Ol syýasy azatlyklary gorumak uruny Azatlyk radiosynyň bitiren işlerine minnetdarlyk bildirýär. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Awganistan we Pakistan gulluklaryna hem şolary meňde şüýdler üçin medet berýän sözler gelip gowuşdy. Radio Azady ýa-ni Azatlyk radiosynyň Awgan gullugy biziň üçin möhüm bolup durýar. Ol meni dünýäde bolup geçýän zatlar barada habarly edip durýar. Men gije gündüz onuň gepleşiklerini dinleýärin. Radionuň üstü bilenine, telefonyň üstü bilenine diýip Radio Azadynyň dinleýijisi Hacı Hudaýberdi WhatsApp arkaly ýiberen goldaw hatyny aýdýar. Azatlyk radiosy köplenç unutulýan ýurtlar üçin umyt şöhreti boldy. Onuň berilýän gepleşikler kiçijik obalardaky adamlary dünýä bilen birikdirdi. Men ýeketäk radio bilen çet obada ýaşap onuň sesini hakykatdan göwünlük beriji hasaplaýaryn. Men onuň gepleşikleri elmydamy batdy we canly galar diýip umyt bildirýärni beýleki bir Awganystany dinleýiji Saha Mehir Azatlyk radiosynyň Awgan gurlugyna ýazýar. Beýleki bir dinleýiji Awganystanyň Günorta Zabul welaýatynyň bolan Nabiullah Zabuli Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trumpy hem de Azatlyk radiosynyň mali üpçünçliginiň kesilmegi boýunça kabul edilen karary täsir edip biljek islenlik adama ýüzlenýär. Haýyş, siz ödüňiziň millionlarça wepadar dinleýijilerinize beýwepalyk etmäň. Bu maglumat ýol görkezijisini diýre saklaň diýip olaý diýär. Azatlyk radiosynyň Belarus gullugynyň bir dinleýijisi Zmitrok Semeniuk Instagramda şeýle ýazýar. Siz propagandadan hem de ýigrençden azat habarlary berýärsiňiz. Men dünýäde bolup geçýän ençeme möhüm wakalar barada habar alýaryn. Elbetde men habarlary öz enedirimne okap bilýärni Belarusly okuýjaýar. Belarus gullugynyň beýleki bir okuyjusy Tatyana bu media gurumutynyň gepleşiklerini dinlänne özüni hakyky Ýewropaly raýat ýaly duýýanyny aýdýar. Onuň missiýasy bugünkü güne entek tamamlanmady. Bu hekaýe dowam etmeli diýip ol belleýär.